Assalamu alaikum, hormatly tomoşaçylar. Ceyhun Production'ın internet ulgamyny akmış doklary. Bu surpriz ýene-de ildeşlerimi begendirmege dowam edýär. Biz bugün Bayram aganyň sona gelejän döwletde ojagyny Edil Häder Kowatda Rossiýada halal ähmet çekip ýören Aýmyradyň adyndan onuň ýaly ýoldaşy Saparguly şeýle-de mehriban perdendi, mehriban gyýdy Aýjahany doglan gün bilen gutlap geldik. Ilki bilen biz bugün ajaýyp gowgunny ýaş toýlaryny toýlaýan Saparguly we Aýjahana dünýädäki ähli äle molkun arzu edýäs. Ýaşlaryň udym bolmagyny tüýsürmeden dilek edýäs. Indi Aýmyratçan öňüm döwletde ojagyny öz ýakylaryny bu surpriz hyzmaty bilen bir näçe sowgatlar ugradypdy. Ana bugünüm biz ýene-de sowgatlar alyp geldik. Bugün sowgatlar diňe Saparguly we Aýjahana däl. Aýratynam Aýmyradyň mehriban käbesini, kyblasyny Bayram aga sona gelenjäde ýöretýän niýetlenen sowgatlarymmy häzir döwletde maşgala geldik. Işe girer ýöretýär Aýmyradyň adyny niýetlenen owadan sowgatlarym biz Saparguly Aýjahana Bayram aga sona gelenjäk goşurar. Bizden daşlaşmaň, bir de tomoş ediň. Bu surpriz Ceyhun Production ýazatmagynda diňe siz bilen dowam edýär. Assalamu alaikum. Akşamat hayırlı bolsun. Ana biz ýöretýär Edil Häder Kowatda Rossiýada halal ähmet çekip ýören Aýmyradyň adyndan onuň ýaly ýoldaşy Saparguly şeýle-de mehriban perdendi Aýjahany doglan gün bilen gutlap geldik. Aýratynam Bayram aga sona gelejek. Size-de ýöretýän niýetlenen sowgatlar bar häzir. Indi ýöretýän süýjülük sorty. Saparguly ýaşyň uzun bolsun ana ýöretýär ýoldaşyň Aýmyradyň adyndan ana ýöretýär size sowgat. Nesip etsin sowgatlar. Toýly günde giymek nesip etsin. Ana indi bir sowgat. Bugün ýasal sebäpkärligiň ýene biri Aýjahana. Näjigin? Na, taňa şu ýaşymy diýim bolsun. Ana bilen körpejämide, aýlali jigimide. Ajigin nesip etsin. Indi ana ýene bir sowgat bir Aýmyradyň mehriban perdentleriň ikisine de niýetlenen. Edil Häder Tomusyň ysgullaryny bir salkynjak howada, salkyllar ýaly suwa düşmek üçin ýöretýän niýetlenen bassaýka. Aýjahanam aýlada sygýarmy iki adamlykda bir sowgat ýöretýär ana bu surpriz hyzmatyny ýöredýän, ýalgy edýän ana Halipaň adyndan, Halipaň maslahatyny aldan sowgat. Bilen nesip etsin sowgadym. Ona şaýda goýaly. Bu sowgat haydi goýaýyn mı? Bayram aga sona geljek niýetlenen sowgatdy. Ýöretýän ayak massaj eder. Ýöretýän massaj etmek üçin indi artyjaklaryna gel aýagymy basyp ber zat diýmek gerekdir da bu sowgat bilen. Muna maskorka da aladyr. Ana bu sowgat Bayram aga sona gelejek. Ýöretýär ýene-de sowgat mehriban perdendiň Aýmyradyň adyndan ayak massaj edýän indi ýan gaýtşmaly atyjaklaryna da gygyrmak gerekdir. Gel berdiýmek gerekdir. Bir gowdat da. Gowgular bolmak nesip etsin, janyňa sag bolsun. Ömrüňiz uzak bolsun Allahyjam. Ýaşyňyz ýyň bolsun, ömrüňiz ýok bolsun. Sag bolun, aýar sizem
eden hizmetlerinize Allah'dan aytın. Oğlum aymir adam yaşıda olsun, sağaman geçsin, sağaman işlep, sağaman maşgılasına ev oldun. Hudayım geldim, sabır gülteğim yaşını da olsun, görüklü yaşını versin. Çağızıklan bilen aymirat bilen gülü oynap, yaşamak nesip etsin. Aycahan qeydimim yaşıda olsun, hudayım enetasına mehrdil çağa olsun. Müdamı sülün kapısına, el müdamı toyu veril çağalamı kapısına. Şeydi bağlı bir mıskılı da yaşamak, hemmemi de mesir etsin. Bir de koy veren soğukatları çiğnem, köp sağ olsun oğlumdana, minnettar. Sağa mangıl. Sağ olun oğullar, gelinize silap, hizmetiniz Allah'tan aytsın. Gelin yaşını duymasın, doğumcum senem yaşını duymasın, göre oğlun yaşını versin. Bayan akılım sağaman işlep, sağaman üyüne olursun, gelsinler. Yollar hak olsun, sağ olun minnettar. Ajahan incigim yaşını duymasın. Sabırlıcı senem yaşını duymasın. Gör oğlun yaşını versin. Havrul yaşımda olsun, Allah'tan emişe göreceğim qoğuluk olsun. Aycahan qeydimizin am yaşıda olsun, Allah'tan avraylı, afkallı, bereketli qeyd olsun. Eceke yaşını duyum olsun. Yegencim yaşı duyum olsun. Asla hiç yadımın Kaygıyım yok sizin Başınız dik bolsa Gece gündüz